Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini geçen hepde Türkmenistanyny bütün dünýä çağalar gününe gawat geçirilen çäreler we bu ýurtdaky agyr ykdysady ýagdaýlaryň şol sanyny zähmet migrasiýasynyň çağalary ýetirýän täsirleri barada başlan gurrunmyz bilen dowam etdirýär. Ýatlysyk Türkmen Medeniýeti 22-nji noýabrda bütün dünýä çağalar günü münasibetli Aşgabatda bir taraplyk we insanperwerlik, inkluziw geljegiň beýahwydini hemme taraplaryň golluk gatly çäranyň geçirilendigini habar berdi. Bu çäre gatnaşanlar Türkmenistanyny ösüp gelýän ýaş nesilleri baradaky aradanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň bir hökmüni kesgitlenendigini öňe sürdiler. Azatlyk Türkmen çağalarynyň ýagdaýyna täsir edýän migrasiýa meseleleri bilen baglykda pikirini paýlaşmagyny sorap, Dayanç Raýat Hereketiniň Adam Hukuklary platformasynyň wekili Diana Dadaşewa bilen telefon arkaly söhbetdeş boldy. Maglumat üçin aýtsak, Dayanç Daşary ýurtda Türkmenistanyň Raýat Jemgyýeti Hereket tarapyndan döredilen platforma bolup, Türkmenistanyň adam hukuklary we kanunyň hökmrawanlygy meseleleri bilen meşgullanýar we hususan hereket azatlygy, maşgallaryň birleşmegi bilen bagly döreýän hukuk bozulmalarynyň aradan aýrylmak uğruny tagalla edýär. Türkmen raýatlarynyň sosial mediada edýän janagyrly gurrunlary, habarçylarymyz bilen gurleşýän ýaşaýjylaryň pikirleri esasynda soňky döwürde dikeldilen halkyň ses programmamyzda öz pikirleriňizi, belliklerinizi we isleg arzularyňyzy hem iýermegi haýyş edýäris. Diana, sosial mediada Türkmen zähmet migrantlarynyň ýagdaýlary we olaryň çağalarynyň hal-ahwaly barada ören aladaly gurrunlar edilýär. Siz hukuk goraýjy hökmünde bu meselede öz pikir netijelerinizi Azatlygyň dinleyijileri bilen paýlaşyp bilmezmisiňiz? Я оцениваю его как катастрофическое. Сегодня тысячи туркменских мигрантов в Турции и России оказываются без легального статуса. Men bu ýagdaýa helakçylikli ýagdaý hökmünde baha berýärin. Şuňky günde müňlerçe türkmen migranty Türkiýede, Russiýada kanuny durumlary bolmazdan ýaşaýar. Bu olaryň esasy hukuklarynyň bolmazlygynda, zähmet çekmäge, saglyk bejergisine, ýuridik goraga, çağalaryna bilim bermäge, hukuksuz ýagdaýda ýaşaýandygyny aňladýar. Türkiýede Aşgabatyň talaby esasında Türkmenistanlılar üçin viza düzgüni girizilerinden soň Türkmen migrantlarynyň ýagdaýy keskin yaramazlaşdy. Biziň raýatlarymyzyň köpüsi kanuny ýagdaýa geçip bilmeýär we kezaplaryň pidasy bolýar. Galp agentlikler uly möçürdäki pula ýaşaýyş ruhsatnamasyny resmileşdirip bermegi wada berýärler we soňundan ýitirim bolýarlar. Russiýada bolsa Türkmenistanyň raýatlaryna ýaşaýyş ruhsatyny iş ýüzünde diňe Ukraina garşy urşa gatnaşmak baradaky şertnama gol çekenlerinden soň resmileşdirmeyi teklip edýärler. Bu olary aňyrbaş derejede ejiz we ruhy taýdan aşak basylan hala salýar. Zähmet migrantlarynyň izde galan çağalarynyň ýagdaýy has agyr, enatasyz galyp, olar duýgu durnuksuzlygynda, gözegçiligiň we goldawyň bolmazlygynda kemala gelýär. Bu ýagdaý olary yetkinjeklik ýaşlarynda aşa jynsy gatnaşyklara, spirtki içkileri içmäge, göwnü çökkünlige, öz janyna kast etmek pikirlerine, irki nikah, okuwa bolan ýetişigini ýitirmäge hemde agresiv gylyk häsiýetleri alyp gelýär. Bu çağalar aýralygyň çuňur içerki travmasy bilen önüp ösýärler. Bu ýerde ne puluň, ne sowatlaryň, ne de video jaňlaryň peýdasy bolýar. Biz terbiýäniň hili hakynda däl, çağanyň enatasynyň ýanynda bolmagy baradaky esasy hukuk hakynda gurrun edýäris. Olar hut şu hukukdan mahrum bolýar. Мы говорим не о качественном воспитании, а о базовом праве ребенка быть рядом с родителем, и именно этого они lişini. Diana, Türkmenistanly migrantlaryň sosial mediada edýän gurrunlarynyň çen tutulsa, olar öz çağalaryny uzak wagtlap görüp bilmezliklerinden nägile bolýarlar. Eýsem, bu ýagdaý olaryň çağalarynyň geljegine nägili täsir ýetirýär. Длительная разлука с родителями – это одна из самых тяжелых детских травм. По силе она сопоставима с утратой.
ene atalary bilen uzak wagt ayrılykda bolmak çağalar üçin iň agyr travmalaryň biri bolýar. Bu tasdan olaryň yitirilmegine barabar diýsek de bolar. Diňe çağa bu aýralygyň ejirini bir gezek däl, günde we ýyllar boýu çekýär. Migrantlaryň çağalary taşlanan adamyň duýgusyny we unudulmak gorkusyny başdan geçirýärler. Bu hili çağalar hroniki howsala, ýakynlyk we ynam duýgularynyň bozulmagy, özüne pes baha bermek, sosial izolasiýa bilen ýüzeýiz bolýarlar. Okuwda we özüne alyp barmakda kynçylyk çekýärler. Olar tizleşdirilen ýagdaýda ulalýarlar, ýagny çağı kiçi wagtynda uly adam ýaly bolýar. Hususan da yetkinjeklik döwri howply bolýar. Bu döwürde ýanynda ene tasy bolmasa, yetkinjek köçeden ýa-da tötänden tanyş bolan adamlaryndan himayat, dayanç gözleýär. Bu ýagdaý irki göwrelilige, çağı düşürtmäge, spirtli içkileri ulanmaga, özüňe ziyan etmäge, agresiýa ýa tersine doly ýapyklyga alyp gelýär. Bu hili çağalar çuň içerki yaralar, ruhy travmalar bilen ösýär we bu ýagdaý olaryň bil baglamak, ara gatnaşyk gurmak we dünýäniň howpsuzlygyna ynanmak ukybyna täsir edýär. Такие дети вырастают с глубокой внутренней раной и психологической травмой, которая влияет на способность доверять, строить отношения и верить в безопасность мира. Diýany, bu meselede kynçylyklary azaltmak üçin nämeler edilse gowy bolar? Bu ýerde nähili mümkinçilikleri, nähili kynçylyklary görýärsiňiz? Чтобы действительно смягчить трудности туркменских мигрантов, нужны системные решения. Türkmen migrantlarynyň ýagdaýyny gowlandyrmak üçin ulgamlaýyn çözgütleriň kabul edilmegi gerek. Ozaly bilen Türkmenistanyň öz raýatlaryna göz ýummagyny besedip, migrasiýa syýasatyna medenileşen görnüşde çemeleşip başlamagy mühim. Migrantlar kanuny ýagdaýda şertnama esasında ätiýaşlandyryş we goraw astynda işläp biler ýaly awadançylykly ýurtlar bilen resmi zähmet ilalaşyklaryny baglaşmak zerur. Viza düzgünini yeňilleşdirmeli, ýurtdan çykmagyň esaslandyrylmadyk çäklendirmelerini besetmeli. Migrantlar resmi namasyz galmaz ýaly daşar ýurt pasportlaryny diplomatiki wekilhanalaryň üstü bilen bermeli. Ilçihanalaryň ýanynda ýuristleriň, psiholoklaryň, sosial işgärleriň gatnaşmagynda sahawatçylyk programmasy bilen migrantlara goldaw merkezini döretmeli. Diasporany medeni klublar hökmünde däldi, hususan da kyn, krizis ýagdaýyna düşen aýallar we çağalar babatynda hakyky özara kömek merkezi hökmünde östürmeli. Bu hili çäreler Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlarynda bir ýemden bäri ulanlyp gelinýär. Özbegistanyň, Täjikistanyň, Gyrgyzstanyň migrantlary bilen deňeşdirilende Türkmen migrantları iň bir gorawsuz adamlar bolup durýar. Sebäbi Türkmenistanda ýurtdan çykmak hukugy çäklendirilen, migrantlaryň maşalalary ýurt içinde häkimetleriň basyşlaryna duçar bolýar. Güýçlü diaspora ýok, konsullyk goldawlary berilmeýär. Migrantlaryň zähmet hukuklary iş ýüzünde hiç ýerde goralmadyk diýsek hem bolar. Türkmen migrantlary iki howpyň arasynda, baran ýurdundaky basyş bilen öz ýurdundaky ýydarlanmalardan gorku astynda ýaşaýar. Туркменские мигранты живут между двух угроз – давление стран пребывания и страх преследования дома. Diýany, azatlygyň söhbetdeş bolan migrantlary ýurda kanuny esasda pul bermegiň kynlygyny, netijede adamlaryň bir kanun ýollary ýüzürip bir topar ziyan çekýänligini aýdýarlar. Türkmen häkimetleriniň migrantlara şol sany olaryň çağalaryny berýän puluny çemeleşmesini nädip ýumşadyp bolar? Bu meselede çykalgy görýärsiňizmi? Валютная политика Туркменистана создает для мигрантов огромные трудности, так как легально отправить деньги почти невозможно. Türkmenistanyň alyp barýan valyuta syýasaty zähmet migrantlar üçin ägirt uly kynçylyklar döredýär. Sebäbi ýurda kanuny ýagdaýda pul bermek tasdan mümkin däl. Şuňky günde banklardan dollar almak mümkin däl. Diňe peseldilen kurs boýunça manat berilýär.
pul çıkarmaň we iwermeň berk çäklendirilen ulgamlary hereket edýär. Studentlere pul geçirmek üçin bir topor resminama talap edilýär we çäklendirme girdilýär. Geçirilýän serişdeleriň tas hemmesi gara bazara. Dollaryň resmi kursa garanda ençimi etse gymmat bolan ýerine gidýär. Migrantlar bir kanun araçlaryň hyzmatyndan peýdalanmaga mejbur bolýarlar. Bu ýagdaýda olara kezzapçylyga duçar bolmak töwekkülçilikleri garaşýar. Ýagdaýy yeňletmek üçin häkimetler valyuta kanuny el ýeterliligi gowlandyrmaga, studentlere we maşgalalara pul iýermegi ýönekeýleşdirip, halkara tölew ulgamyna ruhsat edip, geçiriş amallary bilen bagly bürokratiýany azaldyp bilerdi. Şeýle-de saglyk, oku, kärenne haky, ýaşaýyş jaýy ýaly möhüm durmuş ýaşaýyş harajatlary üçin yeňilleşdirilen maliýe koridorlaryny döredip bolardy. Şunkü günde mende bu siýasatyň ýumşadyljagyna ynam ýok. Ýöne biz işlemegimizi, düzgün bozulmalaryny resmileşdirmegi, halkara guramalarynyň ünsüni çekmegi, bu temalary metbuat arkaly gozgamagy, häkimetleriň eşitmegi üçin täze ýollary gözlemegi dowam etdirýäris. Men özgörçlükler çalt bolup geçer öýdüp pikir etmeýärin. Ýöne Türkmenistan eýýäm dünýä jemgyýetçiliginiň berk üns bermeginiň obýektine öwrilýär. Haçanda ýurt şunuň ýaly projektoryň öňüne düşende häkimetler ir ýa-da giç öz gazaply çäklendirmelerini gaýtadan seretmäge mejbur bolýar. И когда страна оказывается под таким прожектором, власти рано или поздно вынуждены пересмотреть жесткие ограничения. Hormatly dinleyijiler, Dayanç Arayet Hereketiniň Adam Hukuklar platformasynyň wekili Diana Dadaşow bilen telefon arkaly geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Bu söhbetdeşlikde gozgolan meseleler barada siziň hem öz pikirleriňizi aýtmaňyza, tejribeleriňizi paýlaşmaňyza garaşýarys.